Mehriman adamlar, hormatly mehmanlar, yaş barada gurrun edilenne şahirin bir titri yadıma düşýär. Halipe bir saat ver. 10 yaştan geçmeken hidil bu dünya. Çäge togulunup oyna vermeli. Ovan ortasından akyan mis suwi eşiklu eşiksiz boyla vermeli. 18 yaşta kan hidil bu dünya. Gıyıllar mink deyip geple vermeli. Bir-birinin üýt goşup gelýän günleri bir-birinin ýzyna seple vermeli. 35 yaşta kan hidil bu dünya. Arkaňa alada ýükle vermeli. Uzak mendilere düşen ýolagçy deýin ýetjek menzilini çäkle vermeli. 50 alkymyna hidil bu dünya. Insekler ýaşlyk ýatla vermeli. Süýjü günleri bilen başagay bolup ýyllardan ýyllara ätle vermeli. 60'dan 70'den geçen soň hidil bu dünya. Täkli kalbyňa oýka vermeli. Ögüt ünne gülen ýaş gelinlere şerije başyňy ýaýka vermeli. Ene şeýdip sallan şakdan soňky demesen, günleri arkaňda daşa vermeli. Kine teatrda täşin dinläp ýaşa vermeli ýa. Janyňyz sag bolsun. Siz üçin ýene de ajaýyp aýdymdyr saatlar bilen dowam edýäs. Täşi Tülegenow. Oğul